Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 5-nji ýylda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisiň dowamyna ýokary derejeli iki howpsuzlyk resmiýetine käýinç yglan edildi. Baş prokuror wezipä bellenildi. Bu barada Türkmenistanyň Döwlet habarlar agentligi habar berýär. Resmi habarda aýdylmany görä Howpsuzlyk Mejlisine soňky 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň jemleri maslahat edildi. Prezidentiň geçiren nobatdaky Howpsuzlyk Mejlisi goňşy Özbegistanyň Garagalpagystan Awtonom Respublikasyna geçirilen köpçülikleriň protestlaryň we bu protestlaryň häkimetler tarapyndan zorlukly basylyp ýatyrylmagynyň ýygyna gabat geldi. Serdar Berdimuhammedow 19 martda prezident wezipesine girişeli bäri her aýyň ilkinji hepdesinde Howpsuzlyk Mejlisini geçirýär. Mundan öňe 6 aprelde 4-nji maýda we 4-nji ýylda Howpsuzlyk Mejlisleri geçirildi. 5-nji ýylda geçirilen mejlisiň dowamyna prezident Berdimuhammedow ýurdun baş prokuroruny wezipä bellädi. Prezidentiň karary bilen Begmurat Begmuradow baş prokuroruň wezipesini ýerine ýetirmekden boşadyldy we bu wezipe Serdar Mälikgulyýowa onanyldy. Ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi Serdar Mälikgulyýow 2018-nji ýylyň 10-njy ýanwaryny Aşgabat şäheriniň prokurory wezipesine bellenip Daşoğut welaýatynyň prokurorunyň orunmasary wezipesinden boşadylypdy. Türkmenistanyň öňkü baş prokurory Batyr Ataýew prezidentiň iýun aýyny geçiren Howpsuzlyk Mejlisinde işten boşadylyp hökümet başlygynyň töwda toplum boýunça orunmasary wezipesine bellenipdi. Munyň bilen Döwlet Howpsuzlyk Keňeşine agzalyk hukugyny ýitiren Ataýew hasazol 2017-nji ýylyň maý aýyna azatlygyň ötübarly çeşmelerine görä ýurdun prokuratura we içeri işler idaralaryna geçirilen giňerimli arassalaşyşdan soň baş prokuror wezipesine bellenipdi. Prezidentiň atdaşy bolan täze baş prokuror Serdar Gurbangulyewicz Mälikgulyýow käbir çeşmelere görä garaşly Türkmenistanyň 9-njy baş prokurory boldy. Konstitusiýa laýyklykda ýurdun baş prokurory halk maslahatynyň razyçylygy bilen wezipä bellenilýär. TDH-nyň habaryna görä Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň seýşenbe güni geçirilen nobatdaky mejlisine Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Begen Sükündoğduýew hemde Milli Howpsuzlyk ministri Gurbanmurat Annaýew käýinç yglan edildi. Bu käýinçleriň ikisi de ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetleriniň wezipe borçlaryny talabalaýyk ýetirmän işde beren kemçilikleri üçin ýen düşündürüş bilen esaslandyryldy. Ýöne döwlet medeniýeti işde beren kemçilikleri aýdyňlaşdyrmady. Begen Sükündoğduýew 6 aprelde Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň düzümine ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary girýär we oňa Türkmenistanyň prezidenti Ýaraly güýçläriniň serkerde başçysy ýolbaşçylyk edýär. Nobatdaky Howpsuzlyk Mejlisiniň dowamyna täze resmiýetleri wezipä bellemek we howpsuzlyk resmiýetlerine käýinç bermek işlerinden daşary Döwlet medeniýetine görä başga da käbir meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Olaryň hataryna ýurdun kanun goraýjy edaralaryna 2022-2028-nji ýyllar aralygyna ýerine ýetirmeli işleriň maksatnamasy tasdiklandy. Döwlet medeniýetine görä bu maksatnama esasan ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralarynyň tehnik binýadyny pogutlandyrmagy we howpsuzlyk ulgamyna täze tehnologiýalary ulanmagy maksat edilýär. Şeýle-de Howpsuzlyk Mejlisine häkimlikleriň düzümine girýän raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysy bölümleri Adalet Ministrliginiň düzümine geçirildi. Resmi habara görä raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgylary bölümleriniň işini bir bütügi sanly ulgamyň üstü bilen guramak gödüňine tutulýar. Raýat ýagdaýynyň namy ýazgylary bölümleri raýatlaryň arasyna nikah gatnaşyklary, doguluş, ölüm, ad familiýalaryň üýtgedilmegi ýaly raýat ýagdaýlaryny döwlet belligine alýar. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nobatdaky mejlisi goňşy Garagalpagystan Awtonom Respublikasyna bolan tolgunçlyklaryň ýygyna gabat geldi. Ýöne mejlisiň dowamyna goňşy ýurtda bolan köpçülikleriň tolgunçlyklary sebätiň howpsuzlyk meseleleri ma'lum bolan maglumatlary görä maslahat edilmedi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti mejlisiň dowamyna başga da bir näçe mesele garalanyny aýtdy. Ýöne bu meseleleri aýdyňlaşdyrmady.